tuttu vermiş hünnüm badleyha badleyha aşkın Değilim neci haydım ömrümde istem okuyayım. Men adım Züleyha. Özümüm şüleyde yaşayan. Şu kadar adamlar meni köçede görenlerine bir hileki güdögrek, ayalı mengdeştel, özüm gelşiksiz diyen bolyalar. Yönemin şolan aytanlar bilen dübünden razı yaşamak. Ağıyım, yaş kamdağı şeyle bir oğudundum, şeyle bir iyice çıktım. İnçecik özümüm horca bilimdağı gidipten geçireyim bilim. Mektepte oğlanlar da görenlerine görebilmeyen dik durardılar. Bular men goňşulum. Bay yerinden gelen ayala. Adyny Jumagül diýerler. Men ara jitçe dik goýberýän. Özüm maňa görünjek bolup taýda geýnýär günne. Bulamyň äri çarpdy. Umuman erbede oglanam del. Benden karnını doyursaň eger adama yamanlygy ýok. Şu bir janyň kadryny bilýär. Agyýyp çay içende şu it burnlap käklikler içedi. Vay, bolan molşuny. Beyden bolup şu äriň vay. Postuga dolangda it ýalajakmy diýdeni şonda. Vay günüňe ýanaýyn. Agyýdy ýanky jüýtçi aýallaň ýanyna bir öwünýär. Adamy mektepde gaty jogapkärlik wezipede işleýär diýen bolup. Seni vurmasın. Yarım tonna da çıdıyada. Bu cağaşam olan oğulcuğu. Nece içe çağacak? Hava da yiyecek, sütçe de. Oğluk Cemala. Me. Al. İyi ver, me. Ağız beheleğin yine kakın tuğradı diye neyem mollu koy? Ağalık okettin neyem? Neyem mollu şeyler yani? He? Neyem mollu? Günlü içkede koğutup çıkıyor koy. Yo beheleğimin ahır değerlidirle yüreği düştü. Neyem katını diyorsun? Neyem mollu? Cevap versin. Neyem mollu? Bir neyem ağzından öldü mü? Neyem kıyılsa? Elin kalkıp kalkırsana elin. Mühürlerim var senin. Mühürlerim var. Neyemi lazım? Neyemi lazım bana neyemi? Neyemi bileceğim? Neyemi edeceğim? Cevap ver onu.
Sen Ne bana cevap ver? ne diyecek ulan? Yüzüme Yüzüme mi diyecek ulan? Yüzüme mi diyecek ulan? Yok ben büyülüyorum anne. Büyülüyorum anne. Doğru bak oğlum. Kime göre konun ne? Sen onun cevap ver. Ne konuşuyorsun? Atalaylardan çıktı öğrenciler. Atalaylardan çıktı öğrenciler. Cevap ver. Sen sonuyorsun. Sen tanımak Sen sonuyorsun. Cevap ver sen şuna. Cevap ver dedim ben tabi verir. Sen var ya. Yani beydin ağın mı hocam? Sen ne yapıyorsun beydin hocam? Sen ne beydin? Sen ne beydin? Bankalar benim değil mi? Yakaklarını verir. Yani verir. Benim ben kapon kadar da Verir yakaklarını. Men sana neçege de ayttım. Şolun işiginden barma deydim, barma deydim. Cilk kettin bardın. Cilk kettin bardın. Sen üçün biyabray olup men. Gergedek barыңda tümtünüp baryan, yüzün alyasen. Koğuluk koyuverilyan. Näme ömrümde bağrı ykön görmedin mi? Men sen bilen gürleşýän. Kaldır kelläňi. Yüzüme seret. Seret yüzüme. Tonşsuz diýerler sana. Ondan men kazaňa aýtmak abra ýözüňe gerek. Galyndan ýözüň kikirek. Qoňşy diýene, sen ayaga girjekmi? Ay ýokla maňa bir ayak ken bolýar agay. Ýene ol aňyrky ol ejabay-ba. Şol ayaga giren bolupdyr vay ayak näme gerek diýdine. Ärim işden gelip bahasyny eşdip, tas aýalyny öldüren eken. Wahy, Wah özüni oňoran ayaga girjek dagay. şonu He. niýsene? Hawala. Wak ýaňy Hotaydan gelýärken çağalar bar eken Hotayda oýnap ýören ekenler. He, oglandarmy? Hawa. Şu ayağımın aşağına bir atılavazı tark ettiler bolun. Tas zehrem ýarlypdy da. Eşitdiňmi bular gyýdyn çykarýar? He. Eşitdim o çağır gücükler alýamyş. Hawa. He, agyr. Ol ece he maýa jatda bolsa. Kakasam nazar gyşyk bolsa olýan alýanam aňyrky. He, olarmy? Oğlum, çağır gücükler bolsa vay ne hilm aşgaly boryýan o. Ah, deň etmän döwüş etmerli. Agyp ögün bara. Ol neme daşala gittim. Hawa, Bir bilen toynu. hawa. Saçaň başyna oturdan adamlaryny. Kim otyr? Ol gözü güllü heleyle gödür sary hele. He, qurban göder. He. Gelin geçiverin. Hawa. Agy. Görenimden atam öldü. Ay. Saçaň maşyna da şonu Taçaga sen näme etdiň? Hanyňa jaketdim. Agy tonşdy tele eken. İýdine salan zatyny. Näme salypdyr? Hakede elýalyga taýpdyr da. Äki diýdini. Wagşy bir üýşmeleň etdigi ýygyna ketjekle utançsyz zagy. Şu zatam zatla gerekde. Gürletseň maňa saňa göwdi yetmez şoň. He, gepetseň arsyz günne bir çevişýär. Eýmiz gowurdaksız bolanok diýen Vay bolup. vay o. Agy, o goňşy bara. He. Anna bibiler. He. O mi? Ha, hawa. Hawa? Dün bu goňşylar bilen ýakalaşyp urşdylar gyýy. Uy. Eşitmediňmi sen? Vay, olarmy dama şeyler näme Agy, bilemem. oğlan urşaýşyny goňşy. He. Ay yaman erbet urşdylar goňşy. Näme üçin kagy? Ay ne bileýin, gyýyz diýdimi, näme diýdimi, maňa tapawdy ýokla. Vay, bu datlar açmak üçin ýapylýarmy? Wak şonni dene bazatlar ne unnuk bilen yapılýar? Çağam bir beýtäýmelleri. Hanhany men dagy 76-njy ýylda yapanman kama men teňem dur. Agy, ýöne tenem bir iki tane hiyar üçin çağany beýtäýmelem dälliňe. Sen näme arkasyny alýan? Näme? Sen mydama şey edip tup bazarlyk edýän, ha? Näme? Ha?
Devam ettim ben şu atana. Devam ettim. Ha? İki tane kıyarım çiğneye çağın kendine gelecek korkurdun. Kıyıkıracak. Kendine yiyeceğim ben. Bu torun çık. Sen tekelin öğünü başına. Gel bu kolunu şu bana hele. Sen bana bir öğünü. Gel onu çek. Gel bir torun. Sen kayışıp kapıyı sen karamadan. Gel koydum. Çık. Geleme yok bu. Ey neme can geç kalktın? İki vafli verdim ben hoğluk gelmedi mi? Dürlüstü ho dedim vermedim ho. Adamın diyeli kendine. Sırdan hayvanlı emmi. Altı yiyecek iyitene gay. Şun var keyfim oğuy. Ağaç senin koyduma koğu görünüyorsun da. Me, kammatsa yiyecek. Ağay, o komşu Cemal'ın güydünü gördün mü ağay? Gördüm, gömük. Ağam, Demir kop sorardım ben. Demir kop. Gülüne neyem oldu? Güldürdüler taşkondu, bilmem divanı güldürdüm. Çünkü diyen bol, diyen bol ya. Nemen çünkünün degeni bellili. Vah şonu neysene? Uy, kocaynım geliptir, men bir turayın. Gelenne neyme otur çayını Men içtin seni mi? al başım boş maşalı olsa oturacakla. Maňa senin gözlerinden gitme yok. Maňa senin sözlerinden gitme yok. Düşün, bu dünyada soňky gün öçen senin şatlyk kim bussaňa bagly men. Senin sayan düşüp dursun üstüme. Bu meherden ömür kanma yok. Sesin eşitip gezsem nerli tiskine. Te ölünçem aşktan ida dönme yok. Gelir vaktin yollarına karaşsam. Öykölesem bir posada yaraşsam. Gök maysa dep üssem. Karıştan senin barlığında maňa tenme yok. Yaxşılıkta öýden öýrendimlerim, dur bolaryn, ýangyny mermerin, gammasan baş sırdaşın, menlerin, orta ýolly, aýna ýaly, sinma ýok. Gyýzyň gamşa memler, meherden kannyr, ata oğul üçin beline nannyr, erden bagtly gelin, garrayan elnir, öz hürüňden talykma ýok. Kalma yok.
Diri günüm sıksam molyar göwnüňe, ölen günüm minip gitsem egniňe, şundan başga baht dilesen egleme, özgäň cennetini yüze silme ýok. Gül minipli birilerine uzle Demin aýlanyp dur, oňatlyk görän. Hiç bir güýje oň ýoluny tutmaýok. Dünýäň her gülünne men seni görýän, şoň üçin bu dünýäden gitmeýok.
Uzuk Cemala. Uzuk. Ha, geldin mi ne? Al, al. Mene gittim. Hikaye bir misallar arkalı arkayın suud edilen biler. Belent mesele prezidentine saparına Türkmen marşı. Köçelerin gecelerine yankılandırılışının yavgorluğunu üren caydar belli. Yöne entilen bu işte suutlu iş edilmeyenliği nizime. Yurdumuza... On kumun 84 adam. Şuların yine bir yedek günahlarını geçirmek barada baydak gününe edayet barada. Kaya onku yedek kadri yiyecesini edemizde yerin uğdaki adamlar vardı. Entek yerin uğu sormadık tutulanlar. Olar bir mundan uğrak sehadirini 2 olay adam yeni boşaltmağa mümkünçülüğümüz var. Olar büyüklü Allah'ın iradesi bilen Saparmara Türkmen maşynyň howannarlygy arkaly günäti geçilip, türmeden boşap öz maşgalasyna goşan zenanlaryň adyndan. Film döredüjileri Türkmenistanyň halk artistkasy Jeren Durduýbanyň üstü bilen ulu sahabatly işi amal eden insana tüý yürekden minnetdarlyk bildirýärler. Oý beýik Taňry oňa hemişe ýar bolsun. Onuň başlan ýyl wähbetli işleri, haýyrly tutumlary rowaj alsyn. Allah Saparmara Türkmen maşyny öz penatynda saklasyn. Kıyı